Jennete girmerler, La yedhulul jennete deýýus diýipdir Pygamberimiz. Deýýus jennete girmer diýipdir. Ýa Resulallah, deýýus kim bolýar? Ellezî lâ yubâlî men dehale ehlehu. Ol adam ki hanabadasynda perwaý kim girýär, kim çykýar, o kime sataşýar, kim bilen oturyşýar, kim bilen turuşýar, bu jeleseleke küllen bihaýaýyň jelesesi özi. Küllen bidiniň jelesesi. Belansat bagyşly kellesinde akja börük metjide gatnap ýören adam namysyna gaýym däl. Niräk girýär, niräk çykýar, niräk barýaň? Şol şu jelesede oturýan adamlaryň köpüsi bar, namaz okaýan adamlar. Görseň şoň gapdalynda metjide gidip durlar. Ata metjide gidip dur. Emma musulman dogan şuňa şuňa pikir ýok. Gaýgy ýok. Näme diýip? Sen musulman diýipdirler oňa. Sen bir gün jennete girjek diýipdirler. O-da şoňa hoş bolaýyn diýip ýa Musulman Allah Taaladan nafermanydan ýani sen hesap et eger kyýamaty ferezen bolmasa Kyýamaty ferezen bolmasa, öwrüläp diýerler ki, ferezen bolmasa, jennet jähennemi ferezen bolmasa, ýene-de şu Hudaý Tagalaň fakat şu berýän nygmatlarynyň özi musulman dogan ynsany Allah Tagala gulluk etdirmeli. Hal jazaul ihsani illal ihsan diýýär Allah Tagala. Meger gawluga gawluk etmeli dälmi diýýär-de. Gawluga gawluk etmeli däl. Gawluga ýamanlyk edilýär gynansak. Näme diýip? Çünki şu kyýamata dogrulananok. Ýani şu dünýede sen Allah tebarek we taala inheme en'am edipdir, ekram edipdir. Şol näme? Şu, eger o dünýe bolmasa-da ynsan Allah taalanyň şu beren nygmatyna şol hemme zat şondan. Hemme zady şol edip dur. Inälekem şo gözüň tikip dur. Aly ekin, ýaşyl ekinlere täze sarat tolup barýar. Ki inälekem biz orjak, örjek, çykarjak, saljak. Berjek, goýjak, şuň hemmesini ýeke şo ýeke bir ýeke-täk Allah Taala edip dur musulman dogan. Hemme ne'met şondan. Ha, goýnuň guzlamasy-da şondan, bogaz bolmasy-da şondan, sygryň guzlamasy-da şondan, sygryň süýdi-de şondan. Ha, hemme ne'met musulman dogan şondan. Emma Allah Taalaga ynsan beter näşükür musulman. Otam şu taýdan atça boljak bolmaly, atça kemez kem. Ulakan bir kemçilik ki musulman dogan bizi kemçilige oklaýan näme? Şu tefekkür islami bar, Kur'ana görä, sünnete görä düşünmeklik, şu gynansak da şu üýtgegli. Şu üýtgäp bizi gaýgysyz edipdir. Biz musulmançylygymyzda şu wagt gorky ýok. Allah Taaladan kim mebada men imansyz gidamaýyn, mebada men Hudaýyň gözünden düşämaýyn. Allah Taalaň nafermanyny gelip belkem ölamaýyn. Düýnen gün oglan-da gelýär-de, Nabjaman oglan gelip soraýar diýýär. Meni rahat soraýar diýýär ki, näme aga, men men zyna çagyrýarlar şo, men gitip etjek şu. Ne boldy? Ha soram toba ederin. Musulman gorkanak ki şol işiň başyna barýarka ölmeklikden. We şol işiň başyna baryp durka ölmeklikden. We soram saňa toba nesip eder ýa etmer. Allah eger towfygy tobasyny alsa, Ýusuf aleyhisselamyň doganlary-da şuňa meňzeş gürrüň aýdypdyrlar diýýär. Uktulu Ýusufa aw itrahuhu ardan ýahlu lekum wejhu abikum. Bahylçylygyň üstüne, ýumruk ýaljak oglanyň üstüne öz aralarynda onam bir onki däne dogan näme diýerler? Uktulu Ýusuf. Öldüriň babaşyny. Näme ýumruk ýaly oglan? Ýok bolmasyň näme işi bar şoň? Aw itrahuhu ardan bir eltäň bir daş ýere oklaň. Däde siziň dädeňiz bolsun, şo ýumruk ýaly oglan şu biz şony harlap gezip ýa. On baba bir aşoky göründe adam öldürmeli. Adam öldürmeli, bir ýumurtga oglany ýykdyrmaly, ýok boltmaly, äkitmeli, ulakan günä. Gaýgysy ýok diýildi diýýär. Wa takunu min ba'dihi kawman salihin. Soran toba eder, soran gawy adam bolar. Näme işi bar? Heni bir işe deýli. Ha? Heni bir tarap piýan bolaýly. Heni bir gije gaw edip, ýekşep hezar şep näme işe? Muny, buny fesady edeýli. Bu ajap bir çem gelip dur, bu bu günäni edeýli. Soňra toba edersin, näme işi bar? Ta 40 ýyla çenli şolara toba nesip etmedi diýýär soňra. Ta nahaýatynda dädesine ýa ebana istagfir lana zunubana, dädejan sen biziň hakymyzda istigfar edewer 40 ýyldan soňra. O-da bir rowaýata görä Allah bilýär aňyrsynda nagadar bar. Musulman şu günki gün nafermany halatda musulman dogan Allah Tagalaň diýenine ters mabada men şu dünýeden gidamaýyn. Olam bir jawan oglan deň bolýar-da. Ki hafyz näme men ulkan müşkilim bar. Näme müşkilim bar diýdim. Onda men alatym gymyldanak diýýär. Men sen bir zat edensiň, başyňa bela gelipdir sen. Men ne küçük aýdan toý etjek bolup durun. Men külden o gysma tätil bolugly. Men ne, asyl men näme diýeyim, men näme, näme etmeli? Men sen etmeli işiň belli, sen bir zat edipdir, men şu bela başyňa Allah Taala getiripdir diýdim. Onda hawa näme, nihaýetde men men zina etdim men. Men şol işe bir tarap bardym diýe, fa külüm tätil etdiler diýe. Näce öýlenýän bolsaň öýlen ata indi. Ýani Allanyň tutmaklygyndan, Allanyň tutumyndan musulman gorkanak. Şu ady musulman, aý soram toba eder. Toba, kabul toba bar, namakbul toba bar. Bir tobaň bir şeraýaty bar-da, haýsy tobany Allah kabul etýär? Musulman ýagdaý soran toba eder. Ha, soran istigfar eder. Allah mehriban ahim. Allah tebarek we taala haýsy tobany kabul etjek, haýsy tobany kabul etmejek musulman dogan açyklap açyklap aýt.